Salam illäçler, men Kerim. Belli Kreativ Studiosunda kino hakda gurlaşýar. Bugun İranly rejissör Asghar Farhadi we has köpem onuň The Past kinosy, ýani geçmiş kinosy hakynda gurrun etmekçi. Etjek gurrunlaryň hemmesi men öz şahsy pikirim. Alalaşmaýan ýerleriniz bolup biler, şol sebäpden eger dogry hasaplanmaýan ýa-da öz pikirleriniz barsa hökmen beýan edin. Farhadyn kinolaryny men alan täsirlem şeýle. Yani hekaýany gutarman, hekaýany jemlenme kino gutarmagy aýry bir onuň özüne degişli Farhadyň usuly. Emma Farhady aslında Farhadyň kinolaryny izarlanda şeýle bir zat bolýar. Kino başlaýar we hekaýalar ýol alyp urýar. Ýol alyp uranda bir gynançly ýagdaý ýüze çykýar. Gynançly ýagdaý ýüze çykýar we käbir ejer çekýän adamlar bar. Gynançly ýagdaý ejer çykýan soň biz awtomat tomaşaçy hökmünde gynançly ýagdaýyň sebäpkärini gözläp bolýar. Men özüm Farhadyň kinosyny göremde çykan gynançly ýagdaýy ilkinji tomaşaçy hökmünde bir gahrymany günäkärleýän, ondan soň ýene bir gahrman bu däl ekeni bu günäkär diýen kinonyň dowamyny o däl soňuny hiç günäkär däl we kino hekaýaty jemlenmäne gutarýar. Bu arada bu usul bara umumy Farhadynyň kinosyny gat ütgeşik we ýaman öňe çekiji we kinosyny hoddynyň bir parçasy etmek boýunça gat hemmesine goşandy bar. Şeýle bolýardy bar. Farhadynyň öz aýdýan gurruny bar. Farhady aýdýan men gahrmanlaryň hiç bir günäkär bolmagyny islämok diýär. Hiç biriniň negativ gahrman bolmagyny islämok diýär. Hakykatda da kinolaryny seredende hiç bir gahrman alyp ortada ýüze çykan bir gynançly ýagdaý bar, emma hiç bir gahrman günäkärlik bilen ok. Hemmesini hem ölçümden sen tomaşa çok many aklary bir sebäp bar. Muňy eden etmešiniň bir nemesini özüňçe aklaýan sebäbi bar, esas bar eden etmiş. Muňy esasy gutarýar bolan hekaýa jemlenmän bolýan. Bu bir ihtiyar men şu ýagdaý men başyma gelse nähil bolardy diýen soragy ýüze çykýar we sen pikirlenip başlaýan. Şeýle ýagdaý bar. Indi dramanyň özü aslynda hakyky durmuşa golaý. Indi meni Farhady şeýle hekaýatyny hem şeýle bir hakyky da golaý diýär. Senin başyna her kimin başyna gelip biljek bir wakany alýar. Emma şol bir wagtda biziň gündelik görýän wakamyz ýa iç gysgynç wakany hem berenok. Wakatyny gyzyk we dartdylygy hem berýär. Hekaýa emelige, hekaýa dowam etýär. Ortada bir gynanç neme bar, çözülmeli meseleler bar. Emma sen günär oňa ýapjak wagtyň kino jemlenýär. Mysal berip başlaýyn, şuňky gurrun etmek isleýän kinomyz hem geçmiş inni geçmişi köp kişi görmeýän bolup bilen üçin iň bir belli kinosy, aýryl kinosundan mysal bereýin. Kinonyň başy iň birinji minuty bilen Samir bilen Nadiriň aýryşyk Simin bilen Nadiriň aýryşyk bir suwtda sahnasy bilen başlaýar. Ikiň aýryşyk onu soňra şol hekaýa ikiň aýryşyk bolma sebäpleri bilen bir giden hekaýa öle iň soňunda da kim gyzlaryň kim bilen gajagyny çözjek wagty iň soň sahnada kino iň soňuna gelýär. Ýagny gyzyň suwda çagyrýarlar we судья hady karar aldymy diýende hawa karar aldym diýär. Dinleýär diýende aýtmana çekinip bokurdyk dögünüp durýar soň an karar alym gyzym diýip ýene bir gezek soraýar hawa diýip ana ketkitli jogap berýär. Karar alan wagty ketkitli jogap berýär. Ýöne näme dinleýär diýende aýdylmän göz ýaş döküp başlaýan isleýän bolsaň enatdan diýär, ejende kakynda daşarynda garaşdyn ýa-da diýär. Şeýdäkinlerde çykýar göz ýaşy. İki kamerada biz bilen daşyna çykýar koridorda
biz tomaşaçyk münne gyzynyň kararyny, näme kararyny bilmeýän tamamlan ya. Indi biz başyndan bäri kinoň aýryşdylar, gyzy kim bilen gara ilki suwdyň birinji minutlarynyň näki dawa, ikini aýryşmaklaryna ikisi hem tapa diýär, aýryşýarlar ýöne imma gyzynyň kimde galjaklaryny, kim bilen gitjekini bilmeýänler üçin şol dawa dowam etdi. Biziň hem tomaşaçylar şo sora görýär, indi gyzy kim bilen gara bir näçe maşgulok bilen bir näçe wakalar başdan geçirýärler, gynaşly ýagda ýüze çykýarlar, kahkat günäke ezet günäkärmi. İň sonunda da karar bermeli, gyzy karar bermeli ýagdaýynda da kararyny alan gyzy, anyk alan emma kararyny biz eşitmeýär. Farhadinin öz aýdan gurrumy wa men diýe kinodan dostlarym soraýar diýe, çok wagt gyzy näme karar aldy diýe, Farhad diýe menem bilemok näme karar alandy diýe. Çyndan hem ýaman şu meni ýagny tomaşaçy hukmyny näme karar aldy hemme kişi gyzyklanlar ýa-da ýöne karar alman biziň şu karar alany bilmeýän utormagy kinon çyndan hem başgaça derejeye çykarýar. İlki bilen biziň ýerleýän hikaýamyzda biz egerde gyzy ya hakat ya ijetip karar alan bolsa biz şeýle bolardy hikaýany jemleşip biz tomaşaçy hukmyny ähli bir şolan ýaşan, ähli bir başyna gelen, ähli gynaşly wakalara günäkär hukmyny gyz mesela şu ejem bilen ya hakat bilen gazak diýen bolsa ejet günäkär ederdik, ejet bilen gazak diýen bolsa hakat günäkär ederdik. Çyndan biziň belli bir tarap şol kinoda belli bir tarap almak üçin gyzyň ajy karary bir tomaşaçy üçin gatty möhümdi. Biz gyzyň karar aljagyny beýlik tarawy hökmen günäkärlejek. Eger hakat bilen galan bolsa, ähli ejet günäkärlerdik. Sebäbi gyzyň hemişe kellesinde de ejetini galan bizim soraw çekýärdi. Şeýle bolmagy bizi birinji derejedene gyzyň kararyny bilmediğimiz biz birinji bilen hiç gahryman günäkärlik bilmediğimiz dertdiýär. Ýani gaýtmaýar, Farhadiniň öz aýtýaly hiç gahryman günäkär etmek islämok diýär. Hiç günä. İkinciden hem Farhadiniň şeýle hikaýany jemlenmeginde bir hili prinsipialny bir nemesi wa, usuly wa, ýagny hikaýasyny men düşünşime görä juda prinsipialny jemläpdir. Belki de her kim başga düşünýär ýöne men düşünşime görä maňa hikaýa jemlenmän gutoran üçin men biýgytyar pikirlendirdi. Kino hakynda oturdum, näme diýiljek boldy, näme üçin jemlenmedi hikaýa, näme hakynda diýip mecbur ýyda gitdi täze kinomy gördürdüm ama men pikirlendirdi, kelle durdy. Bu hikaýany ýüregini ýerde, ýagny bärdäki hikaýa gurrun ediljek bolan mesele ýerde diýen soraw berdi. Farhadiniň öz aýdýan zady men hikaýalarymda kino gutoramsam, men kino hakynda pikir etmeklerini isleýän. Aslında Farhadiniň öz aýdýan zady men hikaýalarymda diýe belli bir diýjek bolamok diýe ýöne islenip bir men pikirimde islenip bir hikaýa, islenip bir kino, islenip bir hikaýa bir zat hakynda diýilýär. Yani rejissörün, senaristiniň kellesine jemlenen islenip bir hikaýa bir zat esasdan bir zat içinden çykýan üçin hukman bir diýjek bolan zat bar. Muňa her kim düşünip biler. Men düşünen zadym gyzynyň şol wagt gyzynyň alan kararyny biziň habardar bolman jemlenmegi bize bir hili Farhadiniň şu ýerde gyz ejirçek ya. Ýagny enata aýryşanyny çağa ejirçek ya. Mundan soň kimin bilen galan näme tapady wa diýen ýaly. Yaman ikili bilen alalaşýan nokdum başdaýda. Farhady eger çyndanam gyz bir karar alan bolsa biz hikaýany gyz plan bilen hakat bilen galy diýip jemläp undur. Emma Farhady bizi öz kinosynyň unutturmak istemeýän we açsaçan barmak basyp görkezmek isleýän nokda şol. Gyz karar aldyňmy diýip, gyzym karar aldyňmy diýip soraýar kady. Hawa karar aldym diýip aglaýar. Bizim näme kararlaryny bilendir. Gyz ejirçek ya, çağa ejirçek ya aýralykda sen maşgalan dargymyny çağa ejirçek ya, ondan soň kim bilen galan näme tapady wa diýär. Bir çyndan pikirlendirýän, ýagny drama janryna da mahsus bolan usul görýän, pikirlendirýän, kelle döwdürýän we çyndan men bolsam näderdim, ýagny her kim özüne oýdurýan, şolara gaty ütköş usul wa. با این زن امروز دعوا کردی؟ گفت زدیش تو. من زدمش. پس چرا بردنش بیمارستان؟ یه خانومی آوردن امشب اینجا به اسم راضیه. بچهش سفت شده. چی کارش کردی مگه؟ شفاف توضیح بده آقا. اتهام شما الان قتل. آقای عزیزی شما تو گفتی؟
مگه تو نگفتی جدی نیست؟ جدی شد.